Öňümüzdäki ýyl içinde ýurdu temäki önümlerinden araşdyrmagy meýilleşdirýän Türkmenistana çilimiň bahasy birden 2 heseden gowrak kymmatlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mar welaýatyna birnäçe gün ozal bir gotusy 50 manatdan satylan çilimleriň bahasynyň 100 manada çykanyny habar berýärler. Bahalaryň birden ýokurlanmagy ýaňy ýakynly bolup geçen ýagynly howada Aşgabatda we eteklerine ýerleşýän çilim ambarlaryny siýil suwlarynyň basyp temäki önümleriniň zaýlanmagy bilen düşündirilýär. Şol bir wagtda siýil suwlaryna ziýan çekip saralan we zaýa bolan çilimler 35-40 manatdan satylýar. Azatlyk radiosynyň iki habarçysy ortaça çilimiň bir gotusynyň 100 manada çykanyny habar berýär. Mar welaýatyna 3-nji habarçymyz hem bu bahalary tasdiklap käbir sebitdirdi. Bir gotu çilimiň bahasynyň 150-200 manada çenli baryp ýetendigini aýdýar. Ýagynly günlerde Aşgabaty we eteklerine sil gelip çilim saklanýan ammarlary suw basypdyr we çilimler zaýa bolupdyr. Çilim karobkalary suwun astynda galyp ammaryň suwuny wagty bilen aýryp bilmändirler. Häzir suw geçmedik çilimiň bahasy 100 manat. Birnäçe gün ozal 50 manatdan satylýardy. Suw geçip sarılan çilimler 35-40 manatdan satylýar. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Temäki önümleri Mar welaýatyny 21-nji maýda ýerden gymmatlady. Alyjylar täze bahalar bilen dukanlara baranlaryna tanyş boldular. Biz ýaňy bir mahorka çekmegimizi bet edipdik. Ýaňy bir çilimi öwrenşipdik. Bahalaryň ýokurlanmagy bilen ýene de mahorka çilimine bolan höwesiň artmagy mümkin. Diýip beýlik bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan saglyk maksatnamalarynyň çäklerini 2025-nji ýyla çenli ýurdu temäki önümlerinden araşdyrmagy meýilleşdirýär. Şeýle maksatlar bilen ýurdu temäki önümlerinden dol azat etmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin ýörüýte milli maksatnama kabul edildi. Bu aralykda ýurdu temäki önümleriniň bahalary soňky 10 ýyl golay wagtyň dowamyna ýergiderli ýokurlandy. Türkmenistana çilim görüşi 2016-njy ýylda güýçlendi. Şondan bäri çilim sewdasy ýergiderli çäklendirilýär. Bu boýunça ähli ýarlyklar sewda we daşaryk iqtisady aragatnaşyklary ministrligine berildi. Ýurtda temäki önümlerine degişli gümrük salgyt we beýleki goşmaça tölegler ýergiderli ýokurlandyrylýar. Şu ýylyň 1-nji ýanwarynyň başlap çilim we beýleki temäki önümlerine salynýan goşmaça gümrük tölegleri 116 götürümden 145 götürme çenli ýokurlandyryldy. Bir ýyl ozal 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna bolsa degişli tölegler 93 götürümden 116 götürme çykarlypdy. Şeýlelikde 2 ýylyň dowamyna çilimiň goşmaça gümrük tölegleri 55 götürme ýokurlandy. Gruply hozalyklarda ýaşaýan çilimkeşler çilimiň bahasy näçe gymmatlasa satyn alyp çekerler. Täze wakalar olary gaty bir bildirmez. Ýöne pes gatlykdaky adamlary 2-3 manat kem bolsa bildirýär. Diýip bir marly ýaşaýjy habarçylarymyz bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda çilim çekýän adamlar gymmatçylygyň fonuna dürli ot çöpleriň ýapraklaryny guradyp temäki hökmüne çekilmeginiň gaýtadan giň ýaýramagynyň mümkinligini aýdýarlar. Adamlar ýene de dürli ot çöpleriniň ýapraklaryny guradyp temäkileri gaziýet jurnallaryň sahypalaryna dolap çilim hökmüne çekip başlarlar. Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar. Ýa-da Azatlygyň habarçylary hasadol çilim çäklendirmeleriniň arasyna ýurtda guran otlardan ýasalan galyp çilimleriň giňden ulanyp başlananyny, lukmanlaryň bu önümleriň ziýanlary barada duýduruş berenligini habar berdiler. Şol bir wagtda ýurtda suw çilimleriniň çekilmegi hem çäklendirilýär. 2023-nji ýylyň iýunyna döwlet telewizionysy kalyan çekip öz suratlaryny Instagram ýaly sosial ulgamlarda paýlaşan erkek raýatlaryň tobaly çykyşlaryny görkezdi. Özbek medeniýeti türkmen sürücüleriniň serhetdäki Farap geçelgesinden Özbekistany göýerilmezligi netijesinde dören krizisiň saklanyp galýanyny, beýleki ýurtlaryň sürücüleriniň wiza almagyna we ýurda girmegine hiç bir kynçylygyň ýokdugyny habar berýär. Türkmen sürücülerine wiza berilmezligi resmi Aşgabatyň beýleki ýurtlaryň raýatlary babatyny alyp barýan wiza siýasaty bilen bagly bolup görünýär. Bu krizis apreliň ortalaryndan bäri dowam edýär we Farap geçelgesinde ýüllerçe türkmen ulagynyň toplanmagyna sebäp boldy. Logistan Telegram kanaly Türkmenistanlylara wiza berilmezligi netijesinde dören meseleniň 21-nji maýda hem çözülmänligini, ýagny türkmen ulaglarynyň bir ýerde toplanmagynyň bir aýdan gowrak wagt bäri dowam edýänligini aýdýar. Neşriň maglumatyna görä, Özbekistan öňküsi ýaly türkmen sürücülerine wiza bermeýär. Meseleniň haçan çözülüp bilinjektigi hem belli däl. Habarda anyklaşdyrylmayan aýdylmagyna görä, iki ýurduň diplomatlary bu mesele barada gepleşip geçirýär. Ýöne häzirlikçe ol ýa-da beýleki çözgüde gelip bilmändir.
Logistanyň Daşkentdäki habarly çeşmelerini salgylanyp ýazmagyna görä, Özbek häkimetleri türkmen ýük taşaýjylarynyň öňüni baglamak bilen türkmen we özbek ýük taşaýjylarynyň wizalaryny resmileşdirmek şertlerindäki deňsizlige bolan nägileliklerini gorkadýarlar. Aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň çägine giren özbek sürüjülerinden ortasy $700-900 aralygyny pul alynýar. Özbekistanyň çägine giren türkmen sürüjülerinden bolsa bary ýogy $200 alynýar. Türkmenistanyň özbek sürüjüsiniň täze Smeyer blankasyny doldurmagy $200, uğur kartasy $200, GPS enzamy $20 düşýär. Özbekistanyň beýle tölegler asla alınmaýar diýip habardaýdylýar. Şeýle-de türkmen ätiýaşlanýarsy $100, özbek ätiýaşlanýarsy $15. Şol wagtda özbek sürüjülerini türkmen wizasyny almak üçin 20 günden 40 güneçenli wagt gerek. Türkmen sürüjüleriniň özbek wizasyny almak üçin 3 gün ýeterlik bolýar diýip Logistanyň çeşmesi iki ýurduň sürüjüleri çemeleşmesiniň arasyndaky uly tapawdy üns çekýär. Şu ýylyň aprel aýynyň aýagyna sürüjülere döredilýän şertleriň arasyndaky deň agrymsyzlygy aradan aýyrjak ulalaşygyň tasdiklanylmagy meýilleşdirildi. Emma türkmen wekiliýeti ahyryny oňa gol çekmekden ýüze gurdy. Bu ýagdaý birinji gedek bolmaýar diýip çeşmeleriň ýeri Logistan neşrine aýtdy. Ol bu meseleniň ýyllap maslahatlaşylýanlygyny hem sözüne goşdy. Türkmen we özbek sürüjüleriniň goňşy ýurduň çägini geçmegi bilen bagly şertleriň arasyndaky uly tapawdy Azatlyk radiosynyň özbek gullugynyň yerli çeşmesi hem tasdik etdi. Türkmenistanyň resmi we resmi däl medeniýeti şol sanyny sürüjüleriň özleri türkmen özbek hereketini bir aýdan gowrak dowam edýän wiza meselesi barada hiç bir zat aýtmaýar. Maglumat üçin aýdylsa, bir näçe ýyl mundan Eýrandan ýük getirýän Täjikistanly sürüjüleriň türkmen çägini goýuberilmezligi netijesinde dören krizis odaly sürüjüleriň özleriniň resmileri we medeniýeti ýüz tutmagy bilen ma'lum bolupdy. Türkmenistan diňe beýleki ýurtlaryň sürüjülerini däl, öz sürüjülerini hem emeli kynçylyk döredýär. Mysal üçin Farap geçelgesinden Özbekistana geçmek üçin Lewap vilayatyny bir hepde çemesi garaşmaly bolýan türkmen sürüjüleriniň azatlygy ýetiren habary bu hili emeli kynçylyklaryň biriniň adalmagyna sebäp boldy. Ýatlasak azatlyk 2022-nji ýylyň oktyabr aýyny yerli sürüjüleriň Farap geçelgesinde göni baryp bilmän ilki çärje etrafyndaky awtoralygyda 4 gün çemesi nowata durup soň Serhet geçelgesinde hem adyndan 2 gün garaşmaly bolýanyny habar beripdi. Türkmen sürüjüleri şonu bu talabyň ýurt çäginden geçýän daşary ýurt ulaglaryny degişli därligini aýdypdylar. Lewap we Daşoz welaýetleriniň orta mekdeplerine 25-nji maýda geçiriljek soňky jaň dabaralaryny dogly türkmenleşdirmek we özbek elementlerinden saplamak barada dil üstü bilen tawşyryk gelip gowuşdy. Lewaply we Daşozly bilim işgärleri soňky jaň dabarasy bilen bagly millilik talabynyň bu ýyl ozal görülip eşidilmedik derejä ýetirilendigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 22-nji maýda Lewapdan we Daşozdan maglumat berdiler. Vilayet bas bilim müdürlüğünün ilk etraf bilim bölümlerine sonra mekteplere iýberen tawsyrygynda okuwçylaryň we mugallimlaryň türkmen milli egnisigini esaslanýan lybasda bolmalydygy, çärlerde diňe türkmen milli aýdymlary aýtmaklyk ýaly talaplary bilen bir hatarda bir näçe täze talaplar hem bar. Dip Lewaply bilim işgäri anonim şertde aýtdy. Bu talaplar diňe mektep okuwçylaryna däl, eýse uçurumlaryň enatalaryna hem degişli. Mektebiň meýdançasynda geçiriljek soňky jaň çäresinde uçurum bolýan çağılaryny görmäge geljek enatalardan hem diňe türkmen milli libaslaryna gelmek talap edilýär. Şeýle-de münwere çykyp okuwçylary we muallimlary gutlamaga, arkadagy we onuň ogly Serdary övmäge diňe edebi türkmen dilinde gürläp bilýän enatalara ruhsat berilmeligi
edilmegi hem duyduruldy. Umuman enatalaryň, okuwçylaryň, muallimlaryň özbek dilinde ýa-da yerli şiwe sözleşinde çykyş etmegi düýbünden gadagan edildi diýip Daşowuzly bilim işgäri bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä dabaralarda özbek dilinde islendik aýdym sazyň aýtdyrylmagy we özbek tansynyň edilmegi hem berk gadagan edildi. Muallimlerden 25-nji maýda uçurum bolýan çağılaryny görmäge geljek enatalaryň sanawyny öňünden düzmek hem talap edildi diýip Lewaply muallim talaplaryň berjaý edilmegine etrap bilim bölümleriniň wekilleriniň gözegçilik etjekdigini hem aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Daşowuzyň we Lewabyň baş bilim müdirliklerinden tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu talaplar etniki özbekleriň köplük bolup ýaşaýan Lewap we Daşowuz welaýatlarynyň köp ýaşaýjysynyň arasynda näýelilik döretdi. Bu talaplara diňe etnik özbekler däl, eýse olar bilen ýyllar boýy bile işläp, okap gelýän yerli türkmenlerem nägilelik bildirdi. Ene atalaryň özara söhbetdeşlikde milleti ýa dili özbek bolsa-da şol adamlar şu ýurduň raýaty, şu ýurduň ýaşaýjy tahyrin diýenler ýa-da özüne demokratik dünýä we hukuk döwleti diýen ýurtda bu şeýle baryp ýatan milletparazlyk özge milletlere, dillere we medeniýetlere çydamsızlyk umuman akyla sygmajak zat diýenler hem bar. Dip Türkmen amatly bir ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Daşowuzly bilim işgärleriniň we enatalaryň bir näçesi bu talaplaryň häzirki dartgynly şertde diňe hökümetiň awraýyny dökýändigini we ilat arasynda olary öňden hem gelýän ynamsyzlygy has çuňlaşdyrýandygyny aýtdy. Türkmenistanda beýleki milletleriň wekillerinden türkmen däp desurlaryny berjaý etmek, türkmen milli eşiklerini geymek we türkmen dilinde gürlemek talaplary köp ýyl bäri saklanyp galýary. Şeýle-de olaryň öz däp desurlaryny berjaý etmek, öz dilinde bilim almak ýaly hukuklary çäklendirilýär. Olary toýlarda öz dillerinde aýdymlary aýtdyrmak hem gadagan edilýär. Bu gadagançylyklaryň, çäklendirmeleriň we talaplaryň ählisi dilden berilen tawşyryk esasynda amal edilýär. Şu ýyl Balkanyň häkimetleri welaýet derejesindäki soňky jaň dabarasyna geçen ýyllardan tapawutlykda diňe milleti türkmen bolan uçurumlar gatnaşmaly etdiler. Yerli bilim işgärleriniň 21-nji maýda beren maglumatyna görä, bu barada Balkanyň baş bilim müdirligi dil üstü bilen tawşyryk ýaýratdy. Türkmenistanyň häkimetleri ýurduň jins taýdan kemsitmäni ýazgyrýandygyny we halklaryň arasynda özara düşünşmek siýasatyny ýygyderli alyp barýandygyny aýdýarlar. Muňa garamazdan ýurtda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleri etnik sebäplere görä hukuklarynyň bozulmagyndan zeýrenýärler.